Sonra katıkan adamlarda emma hemme soragy şuwullukça emma adamda jogap yok. Şonuň üçin biz başardığımızdan men öz yerimde, öz ornumda saparagy, iklim öz ornumda dürlü haramzadalygy, dürlü nadaralygy ýüzürýär. 7-nji klasa gelemde 5-nji klasda kam dädim pahyr agyr hassalady. Olaň ikisem ejemem dädimem şo ýanymyzdaky magazin bardy, dükkan şoň satçysy. Şo gece şo taýlany magazyna garawulçylyk edýärler. Onuň ikisine bir aýda tölenýäni 70 manat da ol hiç adamda. Öýde de o döwür bir kynçylyk gellerdi da. O taýda bir çarsak galyň aýdysy ýaly kepleri saklayan eken, kuşa gurlayan eken, o zatlar yok adamda. Benim howlymyzda kepler hiç açan bolmandy. Bir kuş saklayan adamım der. Goýulymyz kän, gurply ýaşaýardy, howllyk goýun kän, sygyrmyzam bardy. Ýa-ni ol çarsak galyň aýdan Garila diýen lakamy bar. O hakykatdanam dogry. Menem näme güne ýatyp satyn aladymda goý bolsun, onu soňam ol Garila diýilen o maýmanyň ory götü gyzyllar. Gyzyl ýan Halmurat. İlleşler Halmuradyň nemeti gyzyl ýan ýa. Ana açylly.